Assalamu alaykum mehman tomoşaçylar, hormatly dostlar. Siziň şemmäňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük diýmek istýän. Elbetde şemmäňiziň bilşiňi diýary, Ata Watan Türkmenistan Halkara Internet jurnaly bir näçe wagtdan bäri siziň iň söýgüli jurnallaryňyň biri we her belli bir wagt aralygynda siziň söýgüli aýdymçylaryňyz bilen, söýgüli artistlaryňyz bilen interwýu gepleşiklerini, interwýulary, habarlar taýýarlap size getirýärdi. Bu täzelikde Ata Watan Türkmenistan Halkara Internet jurnaly Ata Watan ýyldızlar ady bilen video görnüşli interwýuny siziň dikkatiňize getirmäge makul billi. Biziň bugünkü gepleşigimiziň ilkinji sanynyň ilkinji myhmany siziň söýgüli aýdymçyňyz galyp etsem men öz iň gowurk dinleýän aýdymçym Söhbet Kasymov. Sağ ol. Söhbet Kasymov 1989-njy ýylyň 20-nji sentýabryna Aşgabat şäherinde doguldy. Käri boýunça drama we kino aktýory, aýdymçy. 2009-njy ýylda ýanglan ýarym telewizionçygynyň ýeňçisi boldy. Şeýlede Magtymul adynaky ýaşlar bayragynyň eýesi boldy. 2011-nji ýylda Söhbet Kasymov Ewraziýanyň ýyllygy atly telewizionçygynyň Türkmenistan boýunça ýeňçisi boldy. Ol Medeniýet institutynyň uçurmy. Häzirki wagtda öz mehriban dinleýijilerini ajaýyp aýdym sazlar bilen ýygyderli begendirmegini dowam edýär. Söhbet hoş gördük. İlki bilen hoş gördük we gepleşiň birinji sanyna mihman bolanyň üçin sözümizde ýykmanyň üçin saňa tüýsürekden sag bolsun aýdýas. Saňa we sen ýakynlaryňa iň tüýji arzuwlar gepleşiň dowamynda näme sen kömegiň bilen gyzykly bolar diýip umyt edýär. Men umyt edýän. Size sag bolun, filap çağıran üçin. Seni tanatmak zerurlygy ýok. Men ma senem ma diýen ýalyň açýan bolsa, ol Instagramda Senin kaşlı watyn, men awar watyn. 2009-njy ýyl şol. 2009-njy ýylda biziň uçurumymyzda döwdüm. 2009-da oturdum. 2009-da o 20-nji orta mekdep tamamlapdyk. Men hordum, saçlydym. Senem bir ýalňyşmasa medeniýede ýa girensiň, ýa 3-nji kurda men 2009-da. Başly oturup barýan. Biletçini tuğradım var. DJ Kolyanım şo wagtdan bäri tanýan men seni. We şoň üçin hem seni tanatmak zerurlygy ýok. Birinji soragym näme işleýän bunlar? Näme täzelik tomoşaçylaryň, dinleýijilerin sende näme garaşmaly? Pelwan, ýa-ki aýdyşym barak. Ýene bir ýola sag bolsun aýdýan şep filap çağıran üçin sebäp diýsen Ata Watan Türkmenistan jurnaly men şeýle daşyndan bilýän. Şu video görnüşiňde de birinji men çağırmagy men üçin hem sag bolun. Men hormatym. Sag bolun, sag bolsun. Bunlar işleýär. Hawa. Bilsin ýalan nesibetenden bir garaşsyzlygyň 30 ýyllyk ýetip gelýär. Hawa. Ulu toy, ulu bayram hemmek şeň bir sabarlyk bilen garaşýan toy. Jubiley senesi. Hawa, jubiley senede. Şu garaşsyzlygyň toýuny, garaşsyzlygyny wagt edip öz aýdym şokymyzda öz eserlerimizi nesibetenden ödülýär. Hawa. Şu üstüne işläp bör. Ona men ýetik gelýän nesip bolsa. İnşallah. Bir tagamanja aýry bilen bolmak nesip etsin. Şeýle halkymyzdan mehriban, halkymyzdan dinler, baha beren aýdymlarymyza, eserlerimize. Başga da söýüp aýdymlarynyň täzeliklerimiz bar. Onam nesip bolsa dinlersiňiz, baha berersiňiz. Men ýaňy ýerden şu söhbet bilen nesip bolsa birinji sanyna gepleşip söhbetin näme täzeligi waka diýip däl söhbetin dinleýijileri söhbetin näme bilen köp gyzyklanýar diýip men gyzyklandım. YouTube'da soragy ýazdım. Söhbet Kasymov diýip ýazanda belki ünferensiň, belki berennälsiň. Ýa-ni iň köp soralýan soralar çykýandyr bilýärmi? Birinji ýerde nämedir öýdýän? Iň köp soralýan soral. Ýazyp görämi? Yo, ýazma. Birinji ýerde ine men ýazyp goýdum. Söhbet Kasymov seni unutup bilmen eken. Birinji ýerde. Ikinji ýerde Söhbet Kasymov durmuş toýy. Ine. Ödem sen durmuş toýuň videosyny paýlaşmadym, ýalňyşmy? Ýok, gözleýän ekenler. Tomoşaçylar, dinleýijiler, köp zapros. Birinji ýerde Söhbet Kasymov seni unutup bilmen zapros köp ýazyrypdyr. Ikinji ýerde durmuş toýy. Üçinji ýerde Söhbet Kasymov 2021. 2021 demek 2021-nji ýyla näme işler edip? Şonu gözläpdirler. Köp gözläpdirler. Üçinji ýerde Söhbet Kasymov Sayık däli diýip gözläpdirler. Sayık däli. 4 bolkda. 4-nji ýerde hawa. Soňky Söhbet Kasymov alma gödel diýip gözläpdirler. Ene. Onu ýerden ýatyryp. Inni geçen gedek ýadyma düşýän bolsa, men bir ýolda bar ýaka maşynyň içinde şu alma gödel aýdym açyp. Nime paýlaşdyň ama sen?
paylaştım. Şunu täzeden işlemene wagt bolmadymy, Söhbet paylaştım. Ondan soňra Ahmet Atazanow bar, biziň söýgüli aýdymçy dostumyz jogap ýazypdyr. Gülküýüp tutýar. Olaýdym gowy rahat men gürläpdim da, ey bulaýdym men ýaşlygym ýaty 2009-da görüpdi da. Bulaýdym gowy bolar da men özümi işläp berdim bulaýdym diýipdir. Ugruna bamy Ahmediň diýany. Yo men hakykat aýdaýjak göni. Awa. Bulaýdym biz Arslan Amanow diýip şahyr olanma. Hem şahyr hem ýanky ses vat ýanky ses urundan şol kevşirleýji. Aranjировщик diýsem bolýar ýanky spizenya da diýe garad bir umumyň aýdym saat urundan geçip beren olanna. Düşünün. Uluglan özi. Ondan bizim ýaňy ýaşda Ahmetden aýdyma başlan wagtymyz, Ahmetden tanşaýan wagtymyz. Ahmet şoňra bilerek işleýärdi. Ahmet tanıştyrdy menem Arslan Amanow bilen. O şahyrdyr. Köp aýdymçylarymyzdan özi köp tanaýandylar Arslany. Ondan günne bir wagt ýaş bolamyzdan gelýärler-de bir halyp aýdymçylar bar, atlar ökmanlar, ýöne diýjek bolýarym bir ýanky bir aýdymlary gowy halk tarapyndan kabul edilen eýýän bir derejä ýeten aýdymçylar Arslanyň ýany ses ýazmagy gelýärler, sözler düzdürmäge gelýärler bilýärmi? Bidem o wagt Ahmet kimi ýaşarak bolamyzdan gırarakda da şu haçan Arslan boşada gön tutmalar ýakasyndan. Şoň üçin 5 minut, 5 saat, 6 saat oturýar şu taýla. Ondan Ahmet ýanky aýdymyň fazyny ýazdy, şunu ki bolup diýdi, duýa edelidi ma. Yo, hakykatda men ol oladym. Men interesim ol hakykatda. Ahmedem uje näme aýtsam kam. O atlar 3-4 sanak albom bat ýazan olanna. Men bir zaýdym ýazdym olam ýanky. Assa yürek taşı kanlı, sevyendan seher şemali, kara saçın Şolaydım ben yapıyorum. Yazdım da Ahmet'e yazdırdım sağda. Ahmet o sağda mı yazdım olacak da. Vay vay. Şu adam yazdı ya. Zeki'nin oğlan Ahmet Atazanow. Ondan ya sağdan tayin ettirdin Arslan'a söyledin yazdıracak olup 2 gün ver Karagulla yazamın. Bilemin ne? Men diyelim 2006-7'yin gururun. 2006-2007'yin gururun. Bolya dedi. Ben size 2 saat vaatım ayarlayan dedi Arslan. Yöne 3 aydan öýlenmeli ol. Arslan Amanow. Ulara olmasa iyi öýlenmedi. Neme dedi? Siz dedi men diýen mesleňiz gön ýazyp berýän häzir dedi. Bolýa dedim. Ahmedem bolýa. Ondan geliniň ady, gelinejemiň adym Almawel. Oho. Düşündiň bolýar da? Ana. Men öz toýumy aýdym etjek şonu nedi? Menem gowurdum aýdymy. Şoňa öýräräm şolaýdym men ýazjak dedi. Bolýa ýaz agam ýazsaň bolýar diýip Ahmedi kimin bara fitçida alyp berip. Mayonez ketchup fitçida gowurýatdy o. Emmeden getirip berip ýazdyrdyk, giýje 3'te de şoňa ses goýduk. Bah. Dillerime doğamy sen bilebilýärmi? Aýtdyk bolýan Neme başda duet aýtdy. Duet olaýdym Ahmet bilen. Indi bolýan zada seret. Ahmediň bir ütköş gören aýdym ýok o wagt. Ondan bir aýdym çykdy Ahmediň. Taýyn bargada hatta canım vermäge diýip bilýärmi? Şolaýdym, bolam tutda olaýdym. Ýa Ahmet konsertde çağır urdular, teatry, oňa. Menem ýanyna gidýärdim de dostum da. Şolaýdym ýörede bol alma goýdylar, ýatdan çykardy abi. Menem klipede agam diýip ýalbar ýa. Eden oga. Ahmet senden ulymy? Ahmet menden 1 ýaş uly. 88-nji ýyl Ahmet. Ondan bolam Karadın el değmedi konserdi. Köpel yan kaydım yöredi. Soň ýene bir kısan aýdym beldi. Bolam yöredi dedi Ahmet. Maňa tutturmar başlady. Ýa-da günne bile de maň bilen bolar. Ondan şeýtdim de Ahmet agam salamu aleykum diýip jaňatdym bir ony ýerden. O adam bilýän bolsaň ýaşyk teleýleminde şekilli aýdymlar diýip her 6-njy gün bäş klip gitýärdi bilýärmi? Olam uwrukja maral barýardy. Olam kurtdaşym. Men kurtdaşym olam. Töhfet tam bir poz aýdymlaryň ýok. Bir şekilli aýdym, tek şekilde geçir. Şonu bol nemeden rahat diýdi. Menem onuň aýdymym ýok, aýtgaşyp. Şu alma gadaram, gow aýdym bolan soň bar aldymda.
klip ettin. Ahmet'e sen ettim var. Aydı bir arkayım da Osman dedi. Aha. İyi adam ben ayttım bulaydım tevdin. Alayım klip ettim. Ayağından ben Çernil koynukdun jol. Şo klipde çernil koynuk Aa. vardı mı? Ya sen asıl. son hol. O var o koynak moda derler. Ha. Aha, son. O var ağaçta koynaklı tahyarca talip. Men hakiki talip olan. Aa. İkinci kursum ben yani. Yanlışmadan. Şey dedim klip ettim beni. Ondan elbette dinleyicilerim golundan turanlar. Sonra çünkü o adam yadına düşerler. Belki aydım. Aydım daha var. Ondan şey ettim de son var hani bulaydım birazcık. Demetti dinlenip başladı ol Ahmet. Şey ettin değil mi sen? Artık başladım ağam. Net. Oo Ahmet'in son bir kısa aydım yönetti. Birazcık hem aydım çıkam durmuşsun böyle. Ol bir salim düşüyor ara. Ne köpü işlesenim bir kısacıklarını tuttu. Son bilen salim düşüyordu. Son tutacak yani bırak. So salim düşündü ne mağarada ara orada Ahmet. Alma böyle ayıp. Sen alma böyle ben aytma şeydi vermeyin. Ayttık. Benim ağım doğradı. Madenden ne yani. Karan solaydım akval son yani. Düşündüm. Ben ol vizyandan son ben onu yazdım. Ha. Yöne ne ettim. Yani cover variant ettim de piyanacıkta. Şonu yöne. Ferhat, Söhbet näli? Öň hakykatdan hem plan sowat mundan öň işlenip soňra ýene täzeden işlenen aýdymlary bilýärmi? Täzeden alyp gidýär. Füýüz aýdym işle. Ýokma. Täzeden işleten bolmaýar ony. Diyecek bolýanym, tomoşaçylaryň şu adam zaprosta, ýani YouTube'un zaprosunda 5-nji ýerde dur. Ýan gaýdanda birinji ken onu dip bilmän bolýan ekenler. Ikinji Söhbet Kasymowyň durmuş toýu videosy ýok afen Ýok, men goýýam. Paýlaşmadyň. Soň 2021-den näme etdiň? Soň saýyk däli bilen feeding bolýarlar. 5-nji ýerde alma goýarlyk bolýan ekenler. Bolly all time, berwan. Paýlaşdan bilen hewes bilen atawatan ýyllaryndan işleden bilen paýlaşdan. What ýyllyk toýmda sowat bolan dinleýijiler. Söhbet Ferhat'ın ýurdumyň çägine geçirilen konsertlarda hemişe gatnaşýan tejribem ýetik. Daşar ýurdum konsertlarynda näçe ýyl mundan öňe ýadyma düşenok, Ýewraziýada bir konsertde gatnaşdym. Bir konsertde umuman Ýewraziýa ýyldary diýip, Zoğanlyk döwletiň, Turkiýa döwletiniň gurnan bir bäsleşigi bar. Afransiýa ýyldyzy diýip. Şoňa Artstan döwlet gatnaşdy da. Qırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Merkez Aziýa döwletleri bolar. Ýöne Ýewropa döwletlerinden. Turkiýa we indi Ýewraziýada Turkiýa. Turkiýa we Kipr we hem Azerbaýjan. Umuman dogry Aziýa döwletleri şol aralarynda bäsleşik geçirildi. Her ýurdun öz içinde bilýärsiňiz köp gören adamlar bilýär. Öz içinde geçirilýär ki, soňra öz içinden hem birinjilik alanlar bir adam bolýar. Umuman 6 döwletiň içinde 6 sany aýdymçy bolup näme diýerler-de. Şonda men Türkmenistana birinjiligini aldım da. Näme aýdym bilen gatnaşypdyň? Maňa bakar. Türkmenistana maňa bakar şolaýdym. Şolaýdym bilen gatnaşdym 2011-nji ýyl. Başga kim aýdymçylar bar dedin? Murat Murat Fadi, Eldar Ahmedov Fadi. Esas ýadyma düşýän şolar. Kim barda başga ýadyma düşýän wagtda 10 ýyl bolup geçipdir da. Mesen öz gowurup görýän kinolar bar da orada ämi? Salçynaýlar plan kino. Soron birine ki roli sen yerine getirmeli bolsaň, haýsyny yerine getiresin gelerdi. Şu rol men yerine getiräýäm Salçyn. Men özüm bolan bolsam Jason Statham'ın kinolary bar, ol perevodçuk, ine şu soralardy men. Çarpmy? Şu janr diýip ölüm ýatamak ýöne şol adamyň şu roli yerine getirsin gowurýan, onu ýaly çaltlygym ýok. Taňa ýöne olar gowursa, krep kareş, kelle ora. Ya Jason Statham, onu ýaly. Olam zeyleme, ol has beýledi. Ol has beýledi ýani. Sen haýsy oýnasyň gelerde. Men şol Troýada Achilles oynardım. Achilles, olam atlaňyrdan gelýärmi? Atly gelen op. Ne bilen galadan çykýar. Bah, düşündim. Tarih şahsiýetlerden aýdal biziň eramyzdan öňkü, müňün Zafar demek tapagy ýok. İstinliginden biri bilen, bir gudrat bilen. 2 saatlyk akşamlyk naharny ýemäne sana ruhsat berildi. Gönä aýdaýyna. Kim? Mahtumul Prawy. Gönä. Ondan aýdarym. Ýok, başga da kan. Ýöne şu günler ýaman kellämde şo daro. 2 çül bar oja.
Näyle adam bolduk? Öýüň adyk däme. Şu bir ýazyp otyrga baryp çaýjagyndan demläp beripler. Tankada atdy goýup berip. Syýazygyny adyn şeýdip goýup berip. Gözüň getir o. Hakyky. Men inanmarsyň ýöne sorak göräý. Sen malumyňdyr men hakam. Hakamlar käwa ynanaýda hakama diýende. Başgalar okuyan matmuly şanynda neme diýen bolar. Haka şu wat diýen şu döwre baryp şu neýle kolluka ýöne ýüzüni görüp gaýtsaň neýle gorka diýenler. Ýene bereket başy diýende hakama. Neýle adam boldukamy diýenler. Özüme gatty gyzykdy şol. Men şol çaýçysy boljak, gapçysy boljak da bir iki adam bolsa. Ýene görsem bolýar şonda. Bäh, düşündim. Maktumulu Pragyň goşgularyndan bilýänim barmy? Ýatdan bilýänim. Ha? Belki bir bençi gaýtyp berersiň geri gelende. Iň bir dilinde göterip beren goşguň bolýar, bilýärmi? Plan diýip. Käne goşgy käne. Oğlum men eşitme de aýtda birine. Adam oğlu bu dünyaya gelen soň atdan agry alan ýaşydyr. Ula tüýüniň saýasynda bolandan bir pensiyesine alan ýaşydyr. Sağ ol. Birinji rubrikamyzy at bereli. Esasy gyzyklanýan soraglama gyzykly jogaplar aldyň. Sen gepleşe gelmäkäňe men şeýle bolar diýip umyd edipdim. Gowally ikinji rubrikaga geçmäne wagt bolum kadýan. Geçeli. Mehman tamaşaçylar, biziň ikinji rubrikamyz hawa ýa-da ýok diýip atlanyrlar. Biz söhbet üçin 35 sany sorag taýýarladyk. Söhbet orta şol soraglara diňe hawa ýa-da ýok diýip jogap berýär. Başlaýasmy? 35 mi? 35 tane. Başlaýasmy? Ýör, mene ta. Gitdik ona. Sekund zat ýok da. Sekund ýok, salt jogap ber. Başardygyňdan salt jogap ber. Elim gaýat iýje ýarsyn bereň garas. Ay, bar ýerde ne pul düşüp ony sana. Aýtmaýan. Gitdik mana. Tebiği usullar bilen kesellen özüň bejerip gördüňmi? Narpyz. Hawa. Öz sypatyň üçin utanyp gördüňmi? Hawa. Gorkudan gyýgyryp gördüňmi? Ýok. Sunugodu taşlamak hakda pikirlendiňmi? Hawa. Dostuňa bir zat aýdyp soň aýdanyňa ökündiňmi? Hawa. Mihmanhanadan gaýdaňda sabun, şampun şodatlar alyp gaýdyp gördüňmi? Ýok. Şıpal gaýdyp gördüm. Pikirlendiň öýle. Ýa, şıpal gaýdyp gördüm. Jedelle utulanyň görseňem boyun alman gördüňmi? Hawa. Jorabyň giýmäkäň isgak gördüňmi? Ýok. Ýok. Aýana patsan watym bolmagy. Uğratmaly däl adama SMS uğrat gördüňmi? Hawa. Instagramda gizlin accountyň barmy? Ýok. Arasynda öz bähbidiň üçin ýalan sözleýänmi? Hawa. Yekelik duýgusyny başdan geçirip gördüňmi? Ýok. Magazinden tölemän gaýdyp gördüňmi? Hawa. Ýeri bilen salonly ýarym soňjak suwuny içmeýi halaýanmy? Ýok. Kino görüňde aglak gördüňmi? Hawa. Ýol gözegçilik gullugyna bellige köp düşýänmi? Ýok. Haýsy düzgüni köp bolýan? Ýollar. Tizlik. Radardyr. Radar diýen. Özüňi ideal kaka hata edýänmi? Ýok. Nahardan soň taraýalkany barmagyň bilen sirip ýalap Hawa. gördüňmi? Giýje hemmeler ýatyrka turup nahar ýyk gördüňmi? Hawa. Hawa. Ola ýan bilir ýa-da okuda urdu. Storieslarga seredýän adamlaryň accountyna girip seredýänmi? Hawa. Egerde şemşat gelenjemiz bilen toy etmek nesibeňde ýok bolsa, ýok bolan bolsa, ejen kakan saýlan gyryna öýlenerdingmi? Ýok. Eger sen Söhbet Kasimov bolmadyk bolsaň, Söhbet Kasimov bilen duat etmäňe rady bolardingmi? Hawa. Elbetde. Gelenjemiň dogluňyny ýatdan çykaryp gördüňmi? Ýok. Ýalňyş adresdäki toýa barıp gördüňmi? Hawa. Näýli? O näýli bolar? Ulan mardyň o. Kän bolýar men altyna baryp bara. Altyn restoran. Çydalyna baryp utlap berýän. Gowy garşan ýalar da. Çykyp am utlandyryn. Rahat diýen bol. Barmarsın diýerler adam. Soňlar da ulugal ekene. Meselem diýen, onu toýa toýmekan. Şon ýer bolýar da, embekse de bolýar. Telefonunda parol saklaýanmy? Hawa. Toýa giýjak alyp baryp gördüňmi? Hawa. Magazinden kişde alma, miweler alanda dadyp alýanmy? Ýok. Gaharyna toý taşlap gaýdyp gördüňmi? Ýok. İnternetten alan haridyny ýerine tapşyryp gördüňmi? Ýok.
Geleceğim bilen söyle oşanda. Nomerini bloklak gördün mü? Yok. O ne yürek var. Tak. Yolla var ya, kan benzinin quturan wagty boldymy? Yok. Uğratmalı değil, adama yalnız sticker uğrat gördün mü? Oo. Nehir boldy? Ermedi o. Ne Yaman ermedi bir yeri var abi. Yemecigim. Yatan yer ya, sorun cigim zandik koyup durun bir yok olup dur da bir cigi şeyler. Gülün ittar o. Ya bu elinde yer o, peygamber edeyin nimede hop ondan. Bol yandırla koyup adamda. Tamam izinler ötünç sorap. Yardım ben 3 kış katır katlaşan adamım der bol. Nikrasiba da o bile. Düşündüm. Devam ediyaz 3 tane sonra. İyirden yüzünü yuman ertirlik edindin mi? Oo. Vay. Ne hatta? Kamazır okudu bol ya. Halamayan ziktirin bilen bir toyda çıkışaydık gördün mü? Sen En son kutuyor. Sonra o cevabı cemleli mi? Aa. Cemle ya. Minnettar Sefet. Men fikrimse tamaşaçylaryň göwüne yarandyr diýip umyt edýän gyssanyma jogap berdin. Göni resk jogap berdin. Hakykatda jogap berdim. 3-nji rubrikamyz Sefet. 3-nji rubrikamyz rifma diýip atlanyrlar. Men şu ýerde 15 tane söz düzümini taýinladım. Sözlem däl, söz düzümi. 3 tane sözden ibarat. Öden belli bir temada däl. İçinden herhilek yerlerden alan sözlenme, kitaptan alanma, aydın içinden alanma. Sen şoň izinden bir sözlem göni kapyalamaly şoňa. Bogun sani da deňrek bolmaly. Matum oşlarana nerede? Yok, maktum ullanamadım, maktum ullanamadım. Yok, ona değmedim. Ha, sana yine bir daha söhbet. 10 sekund wagt berýän, men häzir sekundlar berim açaýyn. Ha, o sekund gitmeli. Dağı näme sen pikirlenje oturjak mı o? Pikirlenje oturjak mı? Ona azýamy bira. Yok, olay, kıssa garada. Taýyn mı? Ha. Dara. Birinji men seni gowur ýanlygymy düşündir, öňünden aýdýan şu birinji sözlem hem birazçyk atmosfera öwrenşerin ýaly. Seni unutup bilmen. Ýüregim unutup bilmen. Aýlar geldi mektebe. Şemşat senim git ýene. Hala diýek. Bugün aýyň 15-i. Bugün aýyň 15-i. Perwajan al ýömäşi. Ola. Salam aýdyň mekana. Salam aýdyň mekana. Düşündürşýärdim dekana. Daş. Inniki başlaýdy mı ne? 5 sekund. Yok, Allah hayal pikirlenjek. Ola. Zanım alar gözlerim. Zanım alar gözlerim. Tarifini etme sözlerim. Derek yalla. Nire dedin şunça wagt? Garaşyp dur bir de bak. Erwetdel. Bu sözlerim, bu sözlerim menem sana sen gowurýan düşündir. Aýlyk iýje aýy gördüm. Şunu bilen o. Ay aslında yar gördüm. Men monsa gaýyp bolar bu derdim. Aýlarsın oý. Ay näme gerek? Näme Kahpe gerek tapýan näme? Sen söz baýlyk gözleýäňmi ya? Ýat geçip barmaýam. Ola. Sura başar basan gerek. Şahym eşit ardy halym. Köp okap bolum alym. Berekella. Olar gaýdandan soň gurrun gyzypdy. Olar bogun san köprekdir. Olar gaýdandan soň gurrun gyzypdy. Dank gaýdan ýüpüm perwan üdüpdi. Gülýär. Dan gaýdan ýüpüm bolam. Gözleri garadyr, akdyr bilegi. Burcan, bir gittik o çelegi. Evet, däl. Oglanlar tiz yerler bilen gallylar. Muňa bogun han köpler. Oglanlar tiz yerler bilen gallylar. Oğlanlar tiz yerlerinden gallylar. On bir bolmy? Ha. Şey dip men ýüregime uly jepa saldylar. Şey dip ýüregime jepa saldylar. On bir bolýar. Şey dip ýüregime jepa saldylar. Gülýär. Sopan on habarny aldy.
İzyan söhbet yerinden galdy. Berekella. Sen ağam şu 3 sekundu yetem oku. Yani pratik neme diyen men yankı neme diyen Slavesni ne razgovor reştay diyen men. Sen yalgyslygyň soňky sözüne gön birini tapdan gerek mi halçyn? Galdy. Yok rifmada şey etmeli bolýar apa. Onuň öňüne gön farlar koýar ýa. Bravo. Yani oluyor Bırak kıyımlaştırmalı. Devrana katı salıp biliyorlar oğullar yok. Yo, nesere da yankı barlasan käseret. Şol wagt söhbet yerinden galdydymy? Şonu bir bogul artyk kem bolmagy mümkin. Men ýöne razgovor reç bilen pisminde neme deňdärler. Razgoworunda bir bogul ýitirip bolýar urlanyňda. Şon ýaly galgys gitmek mümkin. Cennet çörek yapıp durdu. Cennet çörek yapıp durdu. Ýolbars dağına dol uğurdu. Birden qadir böllü qyýdyň sözüne. Birden qadir böllü qyýdyň sözüne. Aha. Birden qadir böllü qyýdyň sözüne. Qyýd hem başlady sözüp gözüne. Berekella. Iň soňky dağdan akan duru çeşme. Dağdan akan duru çeşme. Attın käkelige degdi seçme. Men köpürek ol. Näme üçin? Dağdan Dan akan duru çeşme. Peki dogun attım käkelige degdi çeşme. On bolmy? Bolly? Attım käkelige degdi çeşme ýa. Yo, onda täze. Dağdan akan duru çeşme. Geçti o zaman skon. Bilmedim, birji bilmedim. Bolaymy? Yani minnettar. Kıyın oldu ya. Dağdan akan duru çeşme. Tolkunlaryň çeşme. Lewleriň meni hem teşne diýemem bolýar. Problema da, ýöne bir tema ütköçek bolýarlar. Berekella. Gylykly bolýar. Söz baýlyň gowdugyny öňüm bilýärdim. Ýene bir gedek göz getirdim. Şu ýerde söhbet ilk bilen gepleşige geleniň üçin, gatnaşan üçin bir şey dip şadyan bilen wagtymyň hem tomaşaçylaryň wagtyny şadyan geçmegine sebäp bolan üçin saňa minnettar. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalyň redaksiýasynyň adyndan galbertede hemme muştaklaň adyndan. Şansyn şu MacBook saňa sowgat berýän zat. Ay edil. Muny berdek men alyp baran soňky gepleşig molaýma ha? Dewrana. Ama derek. Ya bu tordum ay. Awa, wagt. 45 mı geçti ya? Ya man gıdık. Lekenle yeni taptığını burada. Ben tapar sonra. Sana Atawatan Türkmenistan halkara internet jurnalyň adyny öýde genjeme nefiyeden ziwanymyzda goýorsunuz mana. Bolsa. O var ýaplan ikide kino görürsiňiz. Bolsa makul hyzmat terjime merkezi. Islenlik dokumentasiýalyň terjimesi galibetde näme ýurdumyzyň içindäki hemme terjime hyzmatlaryna bunlar professionallaň bir diýip men tanıyan makul hyzmatyň adyndan bir ýadygar bir towar. Sağ ol. Gelemme sağ ol. Näme? O ahyrynda da söhbet dinleýijilerine näme arzulan bolsa arkaýyn aýdyp bilýär. Aýdyp bilýär. Awa. Arzum esasy saglykda, Awa. agzy birlikde, ýurt paragatçylygyna, elmide we arkadamyzyň saýasyna ýurdumyzda toýlar köp bolsun. O hemmemizem şu toýlara saglykda, agzy birlikde, ýurt paragatçylygyna gatnaşmak nesip etsin. Her bir ýyldaşlanmada ähli dünýä garaýatlaryna ýüregimden arzum janlar sag bolsun. Hemmesine durmuşlaryna, işlerine, okuwlaryna üstünlikler arzu edýän. Atawatan Türkmenistan halkara jurnaly sizin hem işiňizde ul üstünlikler arzu edýän. Awa elmide şuň ýaly arkadaly ýurtda paragat asuda ýurtda diňe toýly günlerde görüşmek hemmemizde nesip etsin. Sağ ol. Mehriban tomaşaçylar, hormatly dostlarlar, we şonuň bilen birlikde Atawatan Ýyldızlar atly interwýu gepleşigimizden ilkinji fanly jemlemege makul bildik. Ol bizde mehmançylykda Söhbet Kasymow hem-de ähli Söhbet Kasymow muştaklaryna galbertede öz tomaşaçylarymyza Twitterden bizi bilen biledik üçin minnettar. Inniki ajab günlerde Atawatan Türkmenistan YouTube kanalyna görüşýänçek, hoş, sağ olun.